Ýedinji jelese Dersi Sunen Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Zerrin radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulullahu azze ve cel Ya ibadi kullukum zallun illa men hedeytu. Hadisi ki bir gije Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan mübarek geplerinden aramyzda şoň hakynda muzakere boljak. Oň hadisi Kuddusi diýerler. Hadisi Kuddusiň Kur'andan bir farky bar. Hadisi Kuddusi diýeni Pygamberimiz Allah Taala şeý diýip aýtdy diýe. Kur'an şu durşy Allah Taalanyň öz pak kelamy. Elfazy, mana şu duruşy hemmesi kimiňki? Rabbymyz Hudaý Taala tarapdan gelen zat. Emma bir süri hadyslar bar, şoňa ahadisi kudusi diýilýär. Otam ony pygamberimiz aýtýar, Allah Taala şeý diýip aýtdy diýýär. Elfazlary pygamberyňky, ýöne pygamberimiz Allah Taala öz ylmyndan elm beripdir. Otam şol aýtýan kepleri Hudaý Taala şeý diýip aýtdy diýýär. Eýsene mana Bir bilen oturyp gürrüňdeş bolýarsyň, onuň şoň gürrüňini gelip, şo şeý diýip aýtdy diýýärsiň, şo suratynda. Kuranyň zahyry, batyny hemmesi Allah Taala tarapdan. Emma hadysy kudusy bolan näform bolýar? Zahyry elfaz pygambaryňky, emma manasy kimiňki? Allah Taala şeý diýip aýtdy diýýär. Şujagaz farky bar şoň. Ulamalar başga-da farklary aýdypdyrlar elbetde. Hezreti Ebu Zer razyýallahu anhu ştadyr rawy, Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan kefini aýtýar, Pygamber sallam şeý diýip aýtdy ki, Ýakulullahu azza we jel, Allah Taala şeý diýip aýtýar diýýär Pygamberimiz. Onda näme diýipdir Allah Taala? Ýa ibadi kullukum zallun illa men hedeýtu. Eý meniň bendelerim diýýär Allah Taala, siziň hemmejegiňiz gomrah. Siziň hiç haýsyňyz ýo hakyky ýolda däl, hakykat ýol tapyp biljek däl, meger ol bir adamy ki men şony hedaýat etmesem. Ýagny her bir zatda şeýle, sen şu ýerde, içerde, ýatarda, turarda, geýerde, giderde, gelerde, haýsy bir iş etmeklikde aňyrda Allah Taalanyň towfygy bolmasa, eradasy bolmasa, adamzat şol iş etmeklige kadyr däl. Öňçe biz tarapdan bir erada bolýar, Şu eradaň gapdalyndan Hudaý Tagalaň eradasy goşulyp şo zatlar bolýar. Ýogsam hiç wagtda boljak zat däl ýöne. Elbetde hä şuny ýöne gözüň astyna almaly ki Allah tebarek we taala ehsan edipdir biziň eradamyzy öz eradasyndan öw goýupdyr hedaýatdan çürim biz hedaýaty islemeli taka Hudaý Tagala bize hedaýat berer ýalak. We eger Hudaý tebarek we taala bize hedaýat bermese, hiç bir adam bize hedaýat berip biljek däl. Şo taýdan Allah tebarek we taala aýtýar, Ýa ibadi eý meniň bendelem, kullukum zallun, siziň hemmejegiňiz gomrah, illa men hedeytum, meger ol bir adamy ki men hedaýat etsem. Otam şo taýdan men hedaýat eden adam hedaýatda bolýan bolsa diýýär Allah taala, siz menden hedaýat diläň ehdikum, men sizi hedaýat edeýin diýipdir. We sen şu günki günde sen şu Türkmensähraň şu daraň direginiň içinde eger bir adam wagan halysana tüýs ýürekden Ýalla maňa dogrusy gerek. Her kim bir zat diýýär. Ol ahunyň ýanyna baranda bir zat diýýär. Bul ahunyň ýanyna baranda bir zat diýýär. O jematyň ýanyna baranda muny ýamaly diýýär. Mun jematyň ýanyna muny ýamaly diýýär. Onsoň şu zady men näme etmeli? Nälekim Allatagalaň aýdan zady Näme diýýär? Ki siz menden hedaýat diläň, ehdikum, men hedaýat etjek diýipdir. Wagan ol bir hakykat ki, wagan hakykat bolsa, Allah teberek we taala şol adamyň dişinde bolar, huşunda bolar, be her nehwi şol adamy Allah taala hedaýat etjek. Otam şu taýdan awal başdan marahym hakyky bir Kur'ana sünnete mutabyk ýaşamaklygy Allah Tagalaň özünden dilemeklik gerek. We Allah Tagala soňra aýdypdyr, "Ve kullukum fakirun illa men agneýtu." Siziň hemmejegiňiz garyp, meger ol bir adam ki men şony baý etdim. Sen şu şu dünýede hesap etseň, baý boljak adam, baý boljak adamlar kän. Bernama rezil edilýär. Hulasa sermaýa guzar edilýär. Hemme adamlar baýjakdan. Hemme adamlar öz işini öe ötürjekden. Emma Allah Tagala näme diýipdir? Ve kullukum fakirun. Siziň hemmejeňiz garyp, illa men agnaýtum. Meger bir adamy ki men şony baý etmesem, meger bir adamy ki ol bir adamy ki men şony binyýaz etmesem. O zaman şu taýdan Allah Tagala diýýär ki, siz menden diläň, men size näme etjek? Ryzk berjek diýipdir. Ve kullukum muznibun illa men afaytu. Siziň hemmejeňiz günäkär, meger ol bir adamy ki men Allah Tagala şoňa diýýär, afiýet bermesem. Şu taýdan günäni bagyşlajak kim? Ve men ýagfiruz zunuba illallah. Günäni Allatagaladan başga bagyşlajak ýok. Onsoň şo taýdan biziň hemmejemiziň günämiz jaýynda durjak, meger Hudaýtagala bizi bagyşlamaz. Onsoň şo taýdan inşallah zindigimizde hemişe hedaýaty diläp gezmeli. Ondan sonra-da Gün oňşukda-da oňa-muňa eliň sermesin derek ýalak bir halal ryzkdan çürim, ondan-mundan bir elimiz bar namarda el sermer ýalak Allatagalaň öňünden diläp gezmeli we şo suratynda günälerden-de näme istigfar etmeklik gerek. Soran Rabbim Allah tebarek we taala aýtýar, Femen alime minkum enni zu kudratin alel magfire. Siziň haýsy biriňizde şu ýagyn bolsa, ki meniň Rabbim Allah bagyşlamaklyga kadyr, festagferani gafartu lehu we ma ubali. Men şol adamy diýe bagyşlaryn diýipdir. Tem her wagtda her bir günäkärçilik bolupdyr bizde, kemçilik bolupdyr. Şolaň hakynda oturypdy, eliň seripdi Hudaý Tagaladan dileseň, we şi ýagynyň bolsa ki Hudaý Tagala günäleri bagyşlaýar, şondan başga bagyşlajak ýok, hetmin Allah tebarek we taala men şol adamyň günäsini bagyşlajak. Maňa hiç parhyma däl diýipdir, nagadyr günäkär bolsun. Elbetde bir zat bar. Eger biziň eden günäkärçiliklerimiz hakgon nas bolsa, Hamana sen haýsy bir zulm ike bolupdyr mirasyň ýüzünde hemsaýalykda we şoňa meňzeş haýsy bir zulm ike biz mahlugyň hakynda eden bolsak, şoň hakynda näme etmeklik gerek? Şol adamda hätmin razy etmeklik gerek, ýogsam bolmaýar. Ýöne istigfar eden bilen bolmaýar. Bir wagtlar bolýar, jawan ogullar soraýar, biz diýýär, Tehranda işledik diýýär. Ermeniňkini işläpdirle, bahaýyňkyny işläpdirle, her kimkini işläpdirle. Onsoň şo taýda biz diýýär, wagt jawan oglan Şoň hulasa diýýär, jinsinden biz alardyk, satardyk diýýär. Indi ol adam diýýär, biz iki Teherandan gaýtdyk, indi oglan-uşakly bolagly. Falanyň bagyndan biz bir oglan-hak diýýär, ogurlap aldyk diýýär. Indi biz ulakam bolagly. Ol adam ölüp gidigli. O şol adamlar iki wagan indi sen kimiň hakyny iýen bolsaň, welew ki ölüp giden bolsa, şol haky ol bir mugdar iki ba, şoň weresesine tabşyrmaklyk gerek. Her bir mugdar bolsun. Şaýy bir adam diýse men utanýan eltmeklige. Ho özüň utansaň başga bir adam utanýan diýiber. Aga siziň bagyňyzdan bir adam 100 müň tümelik hamana bir miwe alypdyr. Garpyzyňyzdan bar ahym 15 kise garpyz ogurlapdyr. Gyýmaty-da bar ahym şygat gyýmat bolupdyr. Özä getirip bilmedi inälekem şi size täbil. Omy soram özleri böleçerler näme ederler ol öz aralarynda gürrüň. Bir sile bolýar ki ýok işläp durdyň indi sahapkaryň kimligi belli däl. Galypdyr bir ýerde. Oň hakynda näme etmeli? Oň hakynda Hakkun-nasy, şol bendäň haýryna diýip, ol bir mygdar eke seň ýüregiň bir ýagyny etjek kişiňiň hakyna men ödedim. Hamana sen on müň tümen güman edýän bolsaň, on bäş müň tümen ber. Ýüz müň tümen güman edýän bolsaň, 120 müň tümen. Şo bendäň haýryna diýip sadaka bermeli. O inşallah şo suratynda näme? Şoň hakynda biz Beriýüz-zimme, ýagny biziň boýnumyzdan şol sag boljak. Onsoň şu taýdan Allah tebarek we taala Rabbim näme diýýär? Ki femen alime minkum enni zu kudratin alel magfire. Siziň haýsy biriňizde şu ýagyn bolsa ki meniň Rabbim Allah günäleri bagyşlajak. We şu günälerimi bagyşlajak ýagyn bilen festagfereni gafartu lehu we la ubali. Meni şol bendäň günäsini Allah taala men bagyşlajak diýipdir. Her näme mukdar günäkärçilik bolsun. Welew enne awwalakum we ahyrakum we hayyakum we meyyitakum we ratbakum we ýabisakum siziň eger awwalyňyz ahyryňyz ýagny Adam aleýhissalamdan ta ahyry noktaýy gyýamat her nagadar ynsan eke boljak bolsun. Diriňiz bolsun ölülerden hemmesini diriltip alahym ýerden çykarsaň. Guryňyz ölüňiz bar ýoguňyz iştemew ala atka kalby abdin min ibadi siziň hemmejeňiz aňrybaş bir Hudaýdan gorkýan bende bolsaňyz diýen. Hemme adamlar üste, Adam aleýhissalamdan ta ahyry noktaýy kyýamat. Diriler ki jaýynda, ölüler-de direlse-de, hemme bar ýok adamlar. Şular gelip üýşüp-de, aňrybaş bir gawy adam bolsa şularyň hemmesi diýýär-de. Aslan Hudaý Taala bir zerre, bir lähze günäkärçilik etmeýän bendeler bolsalar diýipdir Allah Taala, Ma zada fi mulki janaha ba'ud. Men Rabby, men Allanyň mulkunda bir çybynyň ganat zady hiç zat artdyrjak ýaly, maňa peýda ýok mundan diýýär Hudaý Taala. Siz näme etseňiz, özüňiz üçin etýärsiňiz. Walaw anna awwalakum we ahyrakum we hayyakum we meyyitakum. Eger siziň awwal ahyryňyz, ölüňiz diriňiz, bar ýoguňyz istemeu ala aşka kalbi abdin min ibadi. Aňrybaş bir gaty ýürek, betbagt, Aňrybaş bir günäkärçilige çümüp ýören bende bolsa, äslen Hudaýa gije-gündiz naferman bende, hemme adamlar, Adam aleýhissalamdan ta ahyry noktaýy kyýamat, ölülerde direltsek, hemme adamda bar-ýogy 24 sagatda hemişe günäkärçilikde gezip ýörende bolsa diýýär, Allah Taala diýipdir, Mä nakasa zalike min mulki jenaha ba'ud diýipdir. Şu bar-ýogy diýipdir, şu naferman-da bolsa, meni Allahyn mulkünden bir çybynyň ganatsa-da, hiç bir zat azaltjak geler. Kime zerer geljek? Şu eden adamlaryň özlerine zerer geljek diýip. Ondan soň Allah tebarek we taala aýtýar, indi bu taýdan inden soňram dilemekligiň gürrüňi. Ýene-de, Welew enne awwelakum we ahirakum, siziň awwal-ahyryňyz, tamam ynsanyýetde, diriňiz, öliňiz, kiçi-ulyňyz, bar-ýoguňyz, ijtema'u fi sa'idin wahid, hemmejeňiz bir ulakan beýge minseňiz. Bir tesewwur şu lähzäni. Bir ulakan bir beýik depe bolsa, hemme adamlar şoňa sygsa. Ozam her gaýsy dilemäne dursa Hudaý Taala, türki ile türk bilen, türki dil bilen, iňlis ile iňlisi dil bilen, afrika ile afrikaýy dil bilen, farsy dile farsy bilen, Türkmenler türkmen bolup, Zabulyly ol öz lehjesi bilen, Gilanyly öz lehjesi bilen, her kim şu borum dilemän dursalar, dilemän dursalar, Hudaý Tagadan bar ýok ýalbaryp durlar, ony ber, ony ber, ony ber. Näparum dilese, fesele kullu insanin minkum ma belagat umniýetehu diýip. Şu aňyrbaş arzuwsy, ýürek, hyýal, pikir, tesewwuruna gelýän zatlary Hudaý Tagadan diläp dursalar, diläp dursalar, Allah Tagala näme diýýär? Fe'ateytu kulle sailin minkum. Şu her bir diläniň Dilän zadyny men berip, Mä nakasa zälike min mulki, o şolaň bar-ýok zadyny men bersem-de, şol meni Allanyň hazynasyndan ne mygdar kemeler, illa kema lew enne ahadakum marra bil bahr fegamasa fihi ibraten, onda siziň birden biriňiz bir däne agýanusdan geçse, we şonda bir däne ignäni çümdürip-de çykarsa, şol nagadar sümme refa'aha ileyhi zälike, Şondan galdyrsa nagadar şol agýanusdan suw azalypdyr. Adam aleýhissalamdan ta ahyry noktaýy gyýamat diriler, ölüler, ulular, kiçiler, bar-ýogy durup Allatagaladan aňrybaş arzuwsynyň ýürek gümänindäki zatlarda diläp, diläp, diläp dursala, tökende danyny. Başga aňyrda zat ýok dilär ýalak. Allah tebarek we taala diýýär, Şo ulakan derýadan bir däne ignäni çümdürip çykaran mygdarçada azalmaşy ýalak, Hiç zat azaljak, şon ýaljak-da, ýagny hiç zat, hiç zat azaljakýa diýip aýtdygy, şon ýaljakda meni Allanyň mulkünden hiç bir zat azaljakýa diýipdir. Ef'alu ma urid. Allatda men halanym etýän diýip. Atai kelamun. Men berme bolsam, getirip men seňki diýmek däl diýipdir-de. Meň bermekligim kep diýipdir-de. Men ber diýemden soňra diýipdir, bol diýemden soňra bolýar. Atai kelamun we azabi kelamun. Meni Allah azap berme bolsa, meň azabym-da kep diýipdir. Wagty azap ber diýemden soňra hotba-hot näme bolýar? Azap bolýar. Azap ýetişdirme bolsam, meni Allahnyň hak kelamynyň özi şoňa kafi diýipdir. O näme diýip? Innema emrim li şeýin iza aradtu an aqula lehu kun feyekun. Men şeýle bir zat ki, wagty bir zada bol diýsem, şol zat bolýar diýip. Şu taýda musulman dogan, biziň Hudaýymyz şeýle bir zat. Ki wagan Allah teberek we taalany tefekkur edip Hudaý Taalaň gudratyna zatyna de gudratyna fikr edip bar ahy Allah Taalaga muhabbetiňi artdyrmaly. Hudaý teberek we taala çyndan gawurmaz zat ýani. Şu hemme zadyň sen şondan da. Sen şu atamany bir ýerden getirip mobaýl berse. Sen näme gowy görersiň şony? Her wagtda sen şony görersiň ýadyňa düşüp durýar şo. Saňa bir köwüş berse. Ta şu köwüş ýyrtylyp gider. Ýyrtylyp-da sen ammaryň çetine oklasaň-da ýene şo ýadyňa düşüp durýar. Falanyň köwüş, falany berdi şuny diýip. Şoňa meňzeş adam ynsan bende ehsan da saňa bir gowulyk etse şo ýadyňa çykanak. Şo forum Allah tebarek we taala Rabbym bize edip duran ýagşylygy beter göňde. Has-da mu'min bolup ýaşaýan adamlara Allah taala Bir aramyş-y derun-da berýär. Bir aramyş, bir zindigi, bir haýaten taýýyba-da şu dünýede berýär. O zaman şu nygmatlaryň mukabalynda ynsan bar ahim eger ferezen naudubilla kyýamat ýok-da bolsa, ferezen kyýamat-da ýok-da bolsa, şu Hudaý Tagalaň çyndan bar ahim şu bäş wagt namazyna, zikrine, ýadyna, şony öwmeklige bar ynsan beter ykjam bolmaly. O näme diýip? Çünki hemme zady berip duran şol musulmandyr. Onsoň şu taýdan iňki ulukan zat Hudaý tebarek we taalanyň hakyky märefeti hasyl bolmadan çürim näme? Akyl etmeklik, oýlanmaklyk. Allah tebarek we taala Kuranda bella ýakilun diýýär, şolar diýýär akyl etmeýärler diýýär. Hudaý taalaň gudratyny sen akyl etseň bar-a, şu Allah taalaň gudratlary bar-a, bize Bir beter atdy bolupdyr. Biz ýaňy Isfahana gitdik. Onsoň Menar Jomban diýip bir zat bar şurada. Menar Jomban. Bir däne sagtama salypdyrlar, mesjit halatynda. Bir bendäň gabry bar şotada. Onsoň bir şo menara bejeripdirler, şu menara bolsa şuň arasyndan agaç geçiripdirler, diwarynyň içinden. Eteräkden de agaç geçiripdirler. Ozan tarap gürrüň berýär bir 45 daga dagy şu zatlaryň hakynda. Oňam biri çykýar şo menara, ozam şony gymyldatýar şeýdip. O tarapda-da menara bar. O-da gymyldaýar. Oňam adamlaryň agzy açylyp, ýü, muny gözledi, muny gözledi. Men-de durun, şu kimi alajak bolýan karşyda diýen men. Näme şi? Indi bar serede şoň haýygatda bolsun şoň heý. Seniki şujagaz bir menaraň gymyldadanlaryna, o menara gymyldanda ýüý mun diýip dursuň. Şu Hudaý keş ýedi gat asman saklap dur. Aşagynda-da paýa-da ýok. Özümiz bir zat bolsa, boşgap perende gelipdir, mowjudy fezaýy gelipdir bilen. Biz özümiz mowjudy fezaýy biz. Biz fezada ýaşap ýatarys. Subhanellezi halakal azwaj pak ol zaty ki hemme zady zowç ýaratdy. Mimma tunbitul ard ýerden gögerýän zatlar erkek orkasy bar. We min anfusihim öz wujudyňyz. We mimma la ýa'lemun bilmeýän zatlaryňyz bar. We aýatul lehumul leýl Allanyň ulakan nyşanysynyň biri näme? Gije neslehu minhun nahar gündizi çekýäs diýýär. Fe izâ hum muzlimun birden özi gap-garaňky boldy. Weş-şemsu gün nirä gitdi? Tejri li mustakarrin leha öz karargahyna garşy barýar. Zälike kim edipdir? Takdirul azizil alim şu alim, galyp Allanyň eden işi. Wal kamara kaddarnahu menazil Aýy-da Allah tarapyn menzil-menzil etdik diýip, bölek-bölek. Hatta ade kel urjunil kadim şu gadar kiçelýär ki, hurmaň köne şahasy ýalak şeýle gyşaryp galýar. Hatta ade kel urjunil kadim leş-şemsu ýenbagî leha en tudrikel kamar Bu form däl ki, Gün Aýyň öňüne düşsün. Welel-leýlu sabiqun nahar Gije-de gündiziň öňüne geçip bilmeýär. We şu külle şu nizam, kem-az-kem şu Menzume-i Şemsiň gürrüňi. We kullun fi feleki ýesbahun. Aý, Gün, ýyldyz, başy Merrih, Zöhre, Neptun, Peloton. Şularyň hemmesi bir felek, bir çarhaşda aýlanyp durlar. Şeýle aýtýar diýdi Hudaý Taala. Şu menar jemany gören adam ýöde ýö. Sen eger Hudaý Taalanyň gudratyna pikir etseň bar, şu adam şular aslan aňňalyp oturmaly şoňa. Emma bu zatlar bize atdy bolupdyr. Bize garaga gelme şu dünýe aşagy gözläp ýaşaýar. Sen aşagy gözläp pikir etmän ýa nagadar zatlar bar. Ýa men ýatyn namazda Kuran okydym. Sure we Zariyatda Allah Taala näme diýýär? Wa fil ardy ayatul lil muqinin. Şu ýerde nagadar nyşanylar bar. Ýagyn etmeden çürim kyýamatyň hakynda, Allanyň hakynda, o dünýäniň haklygynyň hakynda, tawhidiň hakynda nagadar nyşanylar bar şu ýerde. Ýöne näme? Ýöne şuňa pikir etmeklik gerek musulman dogan. Sen şu wagt ýumurtgaň üstünden çüýşe çykýar. Sen nagadar täjjübi zat şi. Ýöne gözüne öwrenişipdir. Sen şu wagt ene oglanyň. Sen şu oglanyň ene eken bir damja suwdan. Aýahsabul insanu ay yutraka suda insan güman etýär. Öz halyna goýlarmyka diýip diýýär. O dünýe ýok diýip aýtýaň sen diýip. Alem yakun nutfe sen şu öz hylgatyň bar beter bir täjjüp berengiz zat. Alem ýekun nutfe, meger bir damja suw dädim şi diýýär. Ynsan ýok, güzeşdäňe sen pikir et-de, sen, sen nirde sen diýýär. Sen şu aýnaň öňünde durup sakgalyňy darap, saçyňy darap, hö bir aňsyz zat ýaly gyzyp şeýdip hyýabana çykýaň. Alem ýekun nutfe, meger bir damja suw dädim şi diýýär. Nämeden min meni, eý kaşka aby mukadder bolsamyş gurban bolaýyn. Eý kaşka aby esit bolsamyşdyk, eý kaşka aby miwe bolsamyşdyk bilýäňmi? Eý kaşka bir arzuwsyz suwda bolamyşdyk, min meni şu şehwet suwdan. Näme heýsiýet bar? Ýumna oklanypdyr, oklanypdyr. Äpek görüpdir. Summa kana alaka, garagan bolupdyr. Fehalaka, Allah ýaradypdyr. Fesewwa, şu forum barabar, hemme zadymyz barabar. Fejeale minhu zewjeýni zekere wal unse erkek edipdir, erkek başga borum. Wal unse ol zenana başga borum. Ondan süýt gelýär, mundan süýt gelenak. Muň murty çykýar, oň murty ýok. Muň sakgaly bar, oň sakgaly ýok. Oň bazury başga borum, bu başga borum. Muň sesi başga borum, oň sesi başga borum, bilýäň. Oň ýörişi başga borum, oň ýörişi başga borum. Eleyse zalike biqadirin ala en yuhyiyel mevta. Allah Taala adyny getirmäpdir. Eleýse zälike, aýa şol zaty ki, şir işleri etýär, Bikadirin ala en ýuhýiel mewtä, aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige. Sen şu bar-a, sen şu özüň gözläp, ýeý şu meň özüm şu geň zat-a, şu bir damja suwum içdik men, şu form bolupdyryn men, kim şuňa pikir etýär? Sen şu oglanjygyň gözüne durup pikir et, eý Hudaý şuny, Hudaý seniň gudraty da şu özüm muny, bolup oturan gülüp otyr, aglap otyr. Ha, ýüzüni düşýär görseň, ýörüýär görseň, kepleýär görseň, ýüý, muny diýip bar, aňňalyp oturma şuňa. Menar jombany hemme kişi aňňalýar, ýüý, o menarda gymyldanda, o menarda gymyldaýar. Belli däl, içinde adam bolsa, men aňňalmadym asla. Ha, gymyldatda näme bolsa. Wagty sen menara dikipdirsiň, arasyna agaç goýupdyrsyň, munuň arasyna agaç goýupdyrsyň, tikleseň belli däl, şoň gymyldajagyny, ýagny şoňa näme aňňalmak bar. Emma Hudaý Tagalaň şu azamatly gudratlaryna Hiç kim muňa pikir etmeýär mütäessifane. Bel la ýakilun. Akyl etmeýärler diýýär. Akyl etmeklik gerek. We hanabadany Akla çagyrmaklyk gerek. Şu sybraň başynda öýde, ýerde, ýurtda şi tamam şu oglan-uşagy hanybada öwretmeli. Şu gudratlaryň üstünden Hudaý Tagalaň gudratyna pikir edip baraky Allah Tagalaga märifet artdyrmaklyk gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Ulakan ne'meti ki biziň zindigimizde bar näme bilýäňmi? Allah Tagala bilýär. Ulakan nygmatdaş. Ertir näme boljagyny Hudaý bilýär. Onda şu işleňde özüň meşwere bilen, istihara bilen öwe gitseň bar ahym. Hiç wagtda adam zindigisinde şikest iýmeýär. Şoň berekedine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat boljak. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.